Aşgabat şäheriniň protokol köçeleri adlandyrylýan köçeleriň arassaçylyk işleri birkemsiz ýerine ýetirilýän wagtynda Aşgabatyň kiçik etrapçalarynyň aralary gözgyny ýagdaýda hapaçylyk bolmagynda galýar. Aşgabat şäherindäki ýaşaýyş müdürlükleriniň we ýaşaýyş ulanyş tiretleriniň ýerine ýetirmelik kommunal hyzmatlarynyň göwnüçe ýerine ýetirilmän gelýändiginden ýaşaýjylar juda närazy bolýandyklaryny aýdýarlar. Ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä, şäherde bar bolan zir-zibil oklanýan ýaşiklerden tomys haýlary, ol ýere oklanýan gawun garpyz paçaklaryndan, öý biýkeleriniň gyş üçin konserwerlän önümleriniň atylyp bolýan zaýaçylygynyň zir-zibil ýaşiklerine oklanmagy bilen ýaşikleriň goloý gultumynda şiireli, porsy hapaçylyklaryň akyp ýatandygyny görmek bolýar. Ýaşikleriň aşagynda hapaçylyklaryň lagym turwalaryna akmagy üçin ýörüýteleşdirilen turwalar, ýa bolmasa ýaşikler ýumak arassalamak üçin suw turwalaryny geçirmeklik gödeginde tutulmandyr. Zir-zibiller wagtynda aýrylsa da, ýaşiklerden gelýän porsy ýetden ýaňa onuň goloýundan geçerýär däl. Şiireli hapaçylyklар 100-200 metr ýaly aralyga akyp ýatyr. Onu ötün geçerler, esasan bolsa köçede oýnap ýören çagalar, ötegüçi awtolar basyp geçýärler. Zir-zibil ýaşikler Tanepistaniýa tarapyndan dezinfeksiýa edilmeýär. Şeýle zir-zibil ýaşikleriniň çagalar baglarynyň mektepleriň goloýunda goýulýandygyny hem görseň bolýar diýip ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna gurrun berýärler. Köp patly ýaşaýyş jaýlarynyň daş töwereklerini, ýaşaýyş jaýlarynyň giýrelgelerini tämirlemek hem ýaşaýyş müdürlükleriniň işgärleriniň ýerine ýetirmeli işleri bolsa da, ýaşaýyş jaýlarynyň daş töwereklerini terip tüpürýän işgärler ýaşaýyş jaýlarynyň giýrelgelerini asla tüpürmeýärler diýip köp patly jaýlaryň ýaşaýjylarynyň biri mehriban aýdýar. Ýaşaýyş müdürlükleriniň jaýlarynyň daş töweregini tämirleýän işçileriň aýtmaklaryna görä bolsa, olary esasy işinden oýup, bir ýerde çäre geçirilse şol ýere alyp gidýärler. Ol ýerde ertir saat 5-den akşam saat 10-a çelli tämirleş işlerini geçirýän işçiler bir kullap öz esasy iş ýerlerine gelip bilmeýärler. Şol wagtyň dowamynda bolsa jaýlaryň daş töweregi hem aşa gapalanýar. Şäher ýaşaýjylarynyň aýtmaklaryna görä, käte awlanýan pişik awlaýjylardan açyp ýa özleriniň tötenlikden öýleriň howa çalyşdyrjy turwalaryna açyp, soňra ol ýerde ölýärler hem kän bolýar. Maslaň ise esasan jaýyň birinji gatyndaky öýlerde döýülip başlanýar. Ýaşaýyş müdürlüklerine jaň edip aýdylanan soňra hem şol gün gelip maslagy çykaryp aýryp berýärler. Kä halatlarda bu çaklygy bir gün geçirip gelýärler. Tan teknikler işleriniň köplüginden ýetişip bilmeýändiklaryny aýdýarlar.